Lebap vilayatynyň edara kärhanalarynyň işgärlerinden goloýda geçiriljek bağ ekmek çäresi üçin 70 manatdan 100 manada çenli pul ýygnalyp başlandy. Bu waka prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2020-nji ýylda ýurtda 10 million düýp bağ nahalynyň ekilmegi baradaky karara gol çekmeginden 2 hepde gowrak wagt soňa gabat geldi. Häzir Lebabyň etrapdyr şäherlerindäki büdjet işgärleriniň tas ählisinden şolsanda Türkmenabadyň un zawodynyň we mektepleriniň işgärlerinden Sayet etrap keselhanasynyň we owa saglyk öýleriniň lukmanlaryndan bağ ekmek üçin pul ýygnalýar. Onuň möçleri her edarada dürlü bolup, ol 70 manatdan 100 manada çenli ütgeýär. Bu pullar edara ýolbaşçylaryna tawşyrylýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 19 fevralda gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gidlilik şertinde söhbetdeş olan büdjet işgärleriniň ençemesiniň sözüne görä, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu serişdäniň bağ ekmek çäresinde ediljek çykdajylara şolsanda bağ nahallaryny, pilleri we bedreleri satyn almaga sarp ediljekdigini aýdýarlar. Şeýle-de olar işgärlere şu ýyl bağ ekmek çäresiniň goşadyrnak içinde arkadagyň üns merkezinde boljakdygyny we oňa ähli büdjet işgärleriniň gatnaşdyryljakdygyny hem belleýärler. Ýöne çäreniň anyk haýsy senede geçiriljektigi barada hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosu ýokarda aýdylanlar barada değişli türkmen resmiýetlerinden şolsanda Lebap vilayat häkimliginden kommentari alyp bilmedi. 31-nji ýanwarda prezident Berdimuhammedow şu ýyl ýurtda 10 million düýp bağ nahalyny ekmek baradaky karara gol çekdi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi bu kararyň milli tokoy programmasynyň çäginde ýurdu bağı bosanlygy öwürmek we onuň tebigatyny baýlaşdyrmak maksadyndan ugur alýandygyny habar berdi. Soňky bir näçe ýylda Türkmenistan resmi maglumata görä her ýyl 3 million bağ nahalyny ekýärdi. Täze karar bu ýyl 7 million bağ nahalynyň öňki ýyllarda garandy köp ekiljekdigini görkezýär. Şonu Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş olan synçylar ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtynda bağ ekmek boýunça edilen bu uly böküşiň sebäbiniň düşündirilmeýändigini aýdypdylar. Şol bir wagtda öňki ýyllarda bolşaýaly ekiljek bağ nahallarynyň satyn alynjak ýerleri bu karary durmuşa geçirmek näçe serişde düşjekdi we munyň nämäniň ýa-da kimleriň hasabyna amala aşyryljakdygy aýdylmady. Azatlyk radiosu bağ nahallaryny satyn almak üçin büdjet edaralarynyň işgärlerinden mejburi meýletin pul ýygnalyşy hakynda indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýär. Azatlygyň yerli habarçylary bilen söhbetdeş bolýan büdjet işgärleri bağ ekmek bilen bagly salynýan bir kanun salgytlardan bidar bolundyklaryny gurrun berýärler. Ýöne olar özleriniň işden çykarylmakdan gorkup bu pullary bermäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar.